Şurada bir uyamaz yazıptır. Salam doğan. Ak tuğini neil usullu sarı edip pişirmeli. Salam uyam. Ak tuğini neil usullu sarı pişirmeliligini gelin birlikte görelim. Ine koşulyanlarını görkedeň. Yürü. Ine gelin. Ine şul ak tuğini sarı etyen. Muňa Azerbaycanlar sarı kök diýerler. Türkler zerdeçal diýerler. Yürütü ösümlüğün kökünden edilýän. Adama ziýany ýok, gaýsam nüň dörde peýdaly zat. Gaty üýtgeşik peýdasy bar. Buluň isi, aromatlygy gaty ýiti. Şonuň üçin goşan wagtyňyz ak tuýyny sar etmek üçin ýağ uýaňyz, ýağyňyz gyzandan soňra az mukdarda şunu ýağyňyza guýaňyz. We ýağyňyzda renk çykýar, üýtgeşik aromat çykýar. Ýöne perbarşit etmäň, ýagny köpeltmäň, köp guýsaňyz isi ýiti bolýar, iýmersiňiz naharyňyzy. We ýene-de men şu zadym ýok. Başga näme usuly sar etip bilerim. Sarı käşir alýaňyz, irak gözünden çorkadan geçirýäňiz, ýağyňyz gyzandan soň ýağyňyza guýaňyz, gowurýaňyz gowudyp we men ak tuýumda käşir islämek diýseňiz, gowuraňyzdan soňra süzgüjelýäňiz, süzýäňiz, ýağyňyz sary bolýar, tuýuňyz hem sary bolýar. Vesselam. Janyň sag bolsun, köp sag bolun. Men Begenç Amangalyjew ýene-de köp wideolalarym bardyr, şu internet sahypalarynda girin, görüň. Özüňiz ow seredin, inniki wideolarda görüşýärjek.